Amerikadan maşinlar ardan basılıyor. Berde kımmat. Amerikadan qaydan maşinlara näme boldy? Şo hakda bugun gürleşýär. Hemmeňize salama olanlar gaýyzlar. Inni geçenki videomuzda tağım düşünürdük biraz gaýsgaç olarak. Inni Amerikada basılan maşinaň bahasy biraz arzanlady. Dogrymy? Ýöne danly moment bizim Türkmenistanda maşin bazarymyzda biraz maşinaň bahasy gymmatlady. Näme sebäpden? Seredinni. Amerikadan şu an hakikatdan ardan basılıyor. Geçenki videoda da aýtdyk. Auksiondan ardan basılıyor. Ýöne ýol kiregi gymmat. Gaterat gymmatlatdylar. Bizim işleşen kampanyamız $1,700 gelmeli maşini Dubay'a çenli. Şu an $3,300-3,700 aralığına olur diye o da paşti ketsesi oluyor. Bayağı razı. Şu yerde gılavun sonra o da anırdan gelecek maşin gımmat gelýän berdek maşina näme tapaw diye. Adam şu maşinini satıp anırdan gelýän maşini aljak bolýar. Oja bile oturan gımmat gelýäni. Şoň üçin bu da gymmatlatýar. Ana ýaňy primer biz $18,500 diýip bir Camry goýduk diýimsiz. $18,000 ýaşul berjek diýdi. Şu açan et bolam, alya klientimiz ba diýsek, ýok 18,5-dan aşak berjek geldi. Aňardan maşin basyp bolanok, maşin gaýdanok, gymmat gelýär diýip. Düşünüňizmi? Ana şol sebäpdenim gymmat. Aňardaky gymmatdan maşin bärigin täsir edýär. Hemem şu sproskan her kim maşin alýar, maşin alýan gatken, ýyly köne maşinler has gymmat gaýtam, ýyl täzeden. Men şu wagt Radnoy XS Panorama Camry'mi, 21 Camry'mi, Radnoy ýekece detal çalşylan. Şonu $18,000 berdi. Ýa-ni bazara da baramyzda, bazarda maşinlar gaty gymmatlan köne maşinlar. Ýyl köneler gymmat, babyçkalar dut Camry'na, men dut Camry'mi $10,000 soraldy. Benim 10 berdi desem ýene pikirlerim otýar, 10 berdi daza. Onuň dut Camry'ni 21 Camry ödüm aýlan gördüm, sırf gördüm, yer bilen gökýärler tapawdy. Dogry. Onu ikinci soru şular ýaly. Inni bundan bir ay, 2 aýyň basılan maşinlar bar, ýola çykan maşinlar. Inni olar näme bolmaly? Şolar ine seret biziň 25 RX-ymyz bar, 25 Camry'miz bar. Şolar Amerikadan gaýdypdy. Oň şurtlarda bolan hadisadan öň gaýtdy. Şo situasiýalar boldy, onu da Hindistanyň portundan bir ýere ertdiler onu. Indi maşin ýolda galdy. Paşty 3 aýda ýolda dur. Şu duran yerine dur, diňe ýol pul üstüne minýär. Ýolda gemide duran maşiny gün Gruziýa uratyp bolanok. Dubaýa sebäp oňlady. Dubaýyny şol situasiýalarda ýança paka gaýdanok ýöne ýolda duran üçin ýöne pul minip dur. Onu aňardaky logistika kompaniýa minir otur şu wagt. Inni şol başlyklar bilen bäldi kim представитель bolsa şolar bilen gurlaşar. Näme edýärler bahalaryny. Onu sözüňi böldüm. Öňkü basılan maşinlar şu wagt meselem suwda duran maşinlar garaşmaly ýagdaýda. Dogry. Diňe garaşmaly. Başga hiç edip bolanok hemen bahasy üstüne minip. Onu täze inni basıljak maşinlar başga ýol bilen ele bahalmatlar. Hawa, inni basıljak maşinlar, şuň diýeli, şuň auksiondan oýnajak bolýan, basjak bolýan maşinlar baý bolsa, oň ýoly başgadyr. Hemen minimum $3-5,000 çykdaýjyňyz boljagyny gözegine tutuň. $3-5,000 aralygynda. Näme üçin $3-5,000 diýen? Öňde Dubaýda $100, $200 berip remont etdirýärdik. Gruziýa gelen ýagdaýynda $100, $200 usta ýok. $500, $700 diýip aýtdylar bize. Diňe usta haky. Ondan da aşary zapçaýslar, gaty agyr diýimde zat almaň ýa-da köp zapçaýs dakmaly zat, ýanky detallar uğurlanan maşinlara bolýar, şolaram basmaň sebäbi Gruziýada zapçaýslar detallary gymmat maşinlar. Geçenki videoda aýtdym, Gruziýada avtogund magazini ýok da, baryp amaslarja zapça salmana. Bugün biz avtogund magazinine, Lewapdaky avtogund magazinine, men şu ýerde nomerler goýjak, 5 vilayetde ýerler bar. Näme gerek bolsa, jaň ediň oglanlar, gerek zatlaryny soraň, bahasyny soraň we adresini soraň. Men özüm Gruziýa 5-6 ýerde barp gaýtdym, şu maşin zapça Dubaýdan gymmat. Köp zadam ýok şo taýda. Kim näme diýse diýbersin, şo taýda köp zat ýok. Ýene bir situasiýa bar. Amerikada duran maşinlar, porto gelip duran maşinlar var basylyp. Porto duran, o da gününe $10 ödän tölew bar. Şoň üçin ýol kiregi o da üstüne minik geljegini gözegine tutdum. Şeylerek ýagdaý. Onu şu daşary ýurtda bolup geçen hadisalar bu tormady ýagdaýda bahalar biraz gymmatlaýar. Hawa, şolar nesip bolsa diýinsin, sagamanja diýinsin, onuň ýene stabil öňkü baha gelýär. Öňkü baha düşer bahasy. Ýol kiregiler şu wagt günne galyp otur, kampaniýaň çykarýan zady ol, biziň çykarýan zadymyzlar. Ýöne primer Radnoy 25 Camry basıp berdik. Dost oglanma $1,700-2,000 ýol kiregi hasapladyk. 2-3 güniň çeýeli $3,000 diýip
Onun dünyene gelipdir, üstüne yeni 200 olur minni deyip. Yeni 700 olur için minip bilýär diye. Bilemok strahowka galyam näme galyam ana şol situasiýalar ba. Şoň üçin bärdäki bahalarda täsir edýär. Könesini satypam täze alýarlar da adamlar. Onuň şo sebäpden hem köne de galýar. Şunu. Her kim täze zat aljak bolýar könesini satyp, onuň şoňa görä satýarlar. Ne sağ onu. Doğru düşünürüp birlikte pikir edýän ha. Yok, gaçy. Allah'ın canını sağ olsun. Sana sağ olsun.